Hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 28-nji iýuly hepleriniň pençenme günü. Şunku temanyň ady Serdar we Gurbanoğlu Berdimuhamedowlar gorkup Türkmenistanyň gaçşak bolýarlar. Gelin şu tema serit geçelim. Şu tema geçmekak gelin men size Türkmenistanyň gelin habarlary görkezýin. Ine Türkmenistanda Russiýanyň general prokurory Igor Krasnov geldi. Gelin men size bir kejik video görkezýin. Şoň ýanky geliş maglumatlar boýunça. Kejik maglumatlar görkezýin başlan. Ine şol Türkmen portal saytynda görkezilýär. Türkmenistanyň general prokuror gelipdir diýip. Ine şu ýerde Mir 24 jogap berýär. Habar berýär. На встрече с министром обороны, секретарем Государственного совета безопасности Туркменистана Игорь Краснов встретился с Бегеншем Гюндогдыевым. Были обсуждены перспективы дальнейшего сотрудничества. А на переговорах с туркменским генпрокурором Сердаром Меликулиевым стороны обсудили защиту Каспийского моря. Şöyle kısa maglumatı ben size düşündüreyim. Niyameti ve şöyle kadımdan duştu. Yeni bir maglumat var. До визита в Туркменистан генеральный прокурор России посетил Таджикистан, где встретился с президентом Эмомали Рахмоновым, а также подписал с таджикскими коллегой Юсуфом Рахманом программу сотрудничества между надзорными ведомствами до 2024 года. Yine vatandaşlar, sizin bilişiniz yani Igor Krasnov Türkmenistan'a geldi. Şunun esas maksadı nimeti. Şunun esas maksadı Türkmenistan'a gelip Türkmenistan'daki adamları yankı derine etmek. Yine şol derine edene yankı sorgu edilenine maglumatlar almak. Yine şunun esas maksadı. Nimçip geldi. Gelin şunu seyredelim. Birinci bilen Tacikistan bilen havam başlan bir mi? İnneha yok bolly. Birinci esasy problemasy ol Türkmenistana gelenne yankı Tacikistana bak gelipdir, öňürti Tacikler bilen gürleşip soň Türkmenistana gelipdir. Şo ýerde esas goýulan soru Tacikler bilen owgan yankı baývyklary görüşenne şolar köp tutsak edilipdir, olaryň ýaraglary alınıpdyr. Şu alınan yaralar barlak görseler, şu Rusya'nın yaraları. Onun numarını barlak görseler, Rusya Türkmenistan'a para için veren yaraları, yani şu Afgan bayvikler ulanyan eken. Demek Raşid Meredov'un, Kurbanlı Berdimuhamedowlar yaraları Afganistan'ın Taliban'a satıp pul veriyorlar. Benim öňüm diýedim, Türkmenistan'da döwlet kalmadı. Hem de satılıp gidip otyr. Türkmenistan'dan Ataoluk'sa gaçşak bolýa soňky padzana biz hemme zatlar satýar. Ýene-de yaralar satdylar. Indi bundan başga general prokurorun gelen sebäbi Russiýa humanitarny kömek diýip iýerilen ýükün ardyna ýegenler narkotik geçiripdirler de Astrahanyna tutulupdyr. Şol iki mesele bilen gelipdir. General prokuror Igor Krasnov gelip bizim Boranlyk ministriň ýolbaşçysy Hopsuzlyk Keňeşiniň sekretaryny dopros edýär. Ünsürüm. Gönül. Soň Serdar Melikuliyev Gurbanoğlu'yu dopros edýär. Baş prokuror. Ünsürüm. Bular Türkmenistan döwleti ba diýip ýanky Russiýa Türkmenistanda bir kanunlar wa şo ýaly ýa dopros etjek bolsa hakykatdan Russiýanyň parlamenti, Türkmenistan parlamenti ýüzlenip, ol ýerden parlament ýanky bular çagyryp, düşündürüş alyp, onsoň ruhsat berip, onsoň dopros etmeli. Ýok, gönlünden gelýär, dopros edýär. Ine şu zatlar näme görkezýär? Mundan başga da ministrler dopros etdi şu Igor Krasnov. Russiýanyň baş prokurory. Näme anladýar? Türkmenistanda döwlet ýok, Türkmenistanyň ýolbaşçylary hiç zat dolundurup bilenoklar. Daşary döwletiň prokurory gelip bizim ýa-ki Goranlyk ministri Hopsuzlyk Keňeşiniň sekretärini dopros edýär. Ünsürüm adamlar.
Hani prezident? Hani Gurbanul parlamentin başlığı? Korkuş ýatylar. Rossiya näme diýse. Şoň üçin şu iki tane vatan dönügi Türkmenistan'ı doğru Rossiya sattılar. Rossiya etçigi ne diýär Türkmenistan'da? Prokuror gelip derneğe geçip gidiyor. O ne beýle bolýar? Ol hat üstüne yüldürmeli. Bizim baş prokurorumuz ýa-ni nikalaşmadyk aýalynyň bolan ogly Serdar Melikuliýew Gurbangulyewicz şoňa jogap bermelik derneğe edip hakykatlarına. O ne döwlet bolýar? Menin pikirimçe, menin alýan maglumatymdan Serdar Berdimuhamedow köşkdäki adamlaram kontrol etdiler. No, Türkmenistana aňyrda dursun. Şonuň üçin aşağıda her kiçik yerlerde parahoru etjegini diýär. Men mysal getireyim. Ine Türkmenistan'a bilt alacak bolsaň, diňe bilt alacak bolsaň 800-700 dolardan 1,5 milyon 1,5 milyon dolara çeli getirmeli. Onun köne dolar değil, tiyade ütüklenen ne olur? Yemiş bolmalyar, gök doları getirmeli deyip aýdýarlar. Müsferin, paraxorlar 156 dolarlık bildi 700'den 1,5 milyon doları satýarlar. Açık. Ondan başka indi dolar getirenizde de ola yemişik, yırtık, böyle köne dolar getirmedi. Tiyade paçkadan çıkarın doları getirin deyip aýdýarlar. Hani baş prokuror? Hani Gurbanuly? Hani Gurbanulyň nikin karışmadyk ogly baş prokuror Serdar Melikuliýew Gurbangulyewicz niýde şo? Men öňkörek çykyşymda Serdar Gurbangulyew Melikuliýew Berdimuhamedowicz diýip aýdypdym. Ýalňyşypdyr. Serdar Melikuliýew Gurbangulyewicz. Şoň hakykaty, şo nikalaşmadyk aýalynyň bolan oglun Serdar Berdimuhamedow ýaly Serdar Melikuliýewicz ýa kagatyň adyny alyp öz adyny bolsa oçta hökmünde Gurbangulyewicz goýupdyr. Ine şu ýaly. Bu öňden gelýän zatdyr. Şoň üçin Türkmenistanda döwlet ýok. Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistanyň ýa-ni dolandyrýan ýerine ýetirjik hökümeti ýok. Men öňüm aýdýar. Halkymyz hiç zada garşmady. Samolyotlar gelmedi. İçinde ýollarym açylmady. Karantinini 1 awgustda etjek bolýar. Bunu 1 awgustda näme karantin etjek bolýar? Gurbanuly bilen Atoglyksy, Serdar. Bu gaçşak bolýar. Biz maglumatlar alyp, ýa Harwulukdan, Milli Howpsuzlukdan, polisiýalardan, prokuraturadan inni öň howpsuzlyk ýa-ni geňeşini geçirip bu MHM terroristlere, polis zombilara buýýan bolsa inni urum eden ok aýdan. Inni gaýtyp organlar şuları tutacak bolýar, tutup saklajak bolýar. Inni Aşgabatda birden biri gidenine ikincisi gitjek bolanlar ular ýa tutup edýärler. Ya da ikisi birden gidenine tutup edýärler. Ýam ejelerini çykartdylar, inni ikisi karantin diýip daşywy hemmemiz gitmeli. Şöyle ýa ýol başyny akydýarlar da şöýden gaçykjak bolýar. Şu awgust aýyna ul howpa ýa Berdimuhamedowlar gaçmanyň howpa. Hatta yegenlerem şey diye, şu daim bilen Serdar gaçaydı, biz ne etmeli yani? Häzir şolun, yani yegenlerin işleri Igor Krasnov gelip derin etdi. Ne etçen bilen oklar? Rossiya yürüytü bulur gısya. Şular, yani her vakt basın aşağına bulmalı. Putin her vakt gısya. Urbanı Putin'a janga diye, meni gorap bilin gayra dedim. Gorap berin, oğlumu gorap berin, bizi ine halk yiyecek bolýar, öldürecek bolýar diýip aýtsa, Putin bular şert goýýar. Birinji, siz vatan möhürleri, siz bir taraflygyňyzy aýyrmaly we Ýewraziýa ýa-ni birleşmeli. İkinji, siz ODKB gol çekmeli, onda men size goşunlary ýerenip, şulary bir taraflygyny, öz başçylygyny, garaşdyrygy Türkmenistanyny aýyrtyryp, şol gurumlara goşdurup, olary ýa-ni Doğu Türkmenistan'ı baştan açık oluyor Putin. Yani şuraya da baştan. İkinci, eğer de bakılırsa
Bücele edilen pul al. 80% oğlansa 20% hiç tanım etmiyor. Üçüncü, işsizlik 70%'dan yukarı. Dördüncü, adamlar iş yok, sosyal kömek yok, neylerini bildirip başladılar Türkmenistan'da. Eyyam yine 20 yaşına Aşgabat'ta bir yerlerde adamlar üşüp, yani yol boşluğa kamera seyredim biz yine beyan deyip korkutup başladılar. Hakikaten ama halk alıp ne yön çıkacak şu gırcak oluyor. Kabinet ministrinin işgallerini yani Kurban günü bana Serdar Raşit Meredov, Jadan Khramov ve yine şuraya halkın neyirliği şu korkuyor. Bunun başka da yani tutanları ne yapmış o kaçmadı. Yani buğdayı toplanmadı, buğday yok. Bütün dünya buğdayın gıçılığı ve alık haritlerin gıçılığı, alık iyiliklerin gıçılığı ve Türkmenistan'da ağaçlık olur. Yani o şudur umak bilmersin. İşler alanın bulmaya bir işler yok. Alan bilip yani bağlar bakımdan kalan adamlar kaçmak bile. 6 aydan beri şu samolyot bir adada samolyot yani Donya gidiyor. Bulur ada var, gorun bilir fikir ediyor. Yöne bir topar adamlar, bir topar hukuk koruyan kurumların vekilleri şuur tutup alacak oluyor. Gidirecek gel oluyor. Ya bunu gidirin yadayında biz bir topar milyarlar pulları yani gidiriyoruz. Biz şuuru şunun için tutup etmeli. Men öňüm aýdýan hukuk koruyan kurumlar siz gaty şalt ýagdaýda Berdimuhamedowlary tutup etmeli. Näçe tutup etmeli? Sebäbi Berdimuhamedowlar Türkmenistanyň jinayet adamlary. Serdar Berdimuhamedov, Gurbanul Berdimuhamedov. Olar bizim setlerimizi oğurlady. Olar bizim tevil baýlyklarymyzy oğurlap gelýär. Olar bir topor adamları öldürüp bir kanun zatları etkilýärler. Gizlin. Ondan naşary bir topor ykdysady jinayetler etkilýärler. Ine onun için olar tutup edip, yani jinayete çağırmaly. Onun daşary Raşit Meredov pasport biznesi ve yolu biznesini alıp barýar. Ondan tutup etmeli. Jadan Khramov Türkmenistan, Türkmen halkının ruhunu, mertebesini kaçırıp, propagandany edip, bizim inteligensiýamyzy ýok edip, şolaram tutup etmeli. Gözel Şaguliýewa, yani bu kolay ýaly, şu ýallaklaryň esas bölümini tutup etmeli. Ine men size aýdýan, biz ine şuýul galýas. Biz galyp şonu edýäs. Biz ýa-da hukuk gorayan gurumlaryny edýäs, ýa-da halk öýe edýär. Halk öýe edende mümkin Gözel Şaguliýewany öldürürler. Mümkin ýa-da ýallaklary öldürürler. Mümkin Jadan Khramowy ýa-da jinayety çekmäkek eýem öldürürler. Ine şu zatlara barmaly ýaly. Hemme zat kanun laýykda gider ýaly. Siz hukuk gorayan güýçler. Birinji bilen hukuky köp ýyllardan bäri bozup gelýän adam. Yallaklar, Jadan Khramov, Serdar Gurbanul we Raşit Meredov tutup. Birinji olçak. Şoň üçin halk näçe köp galyp başlasa, siz şoň bilen bolun. Şolary tutmak bilen bolun. Men öňüm aýtdym. Ine milli koňýanyna adamlar barkaýdypdyr. Görgünli, men bilen bolsam, Gurbanulyň aýdanyny etmän halkyň tarapyna durup, halk bilen bolardym diýär. Ine Gurbanuly size para ettirýär, gerek wagtdan kelýäni tam kesip ýa-da ozende pa urat goýar. Inne häzir aýdýa, organyň işleri amnistiýa düşmeliler. Hemme ýa-da kurort ýaly ýaşaýan ministrler, zaministrler, pulna ýaşaýan ministrler atyrly ýaly. Hem zatdan kesildiler. Telefonum ýok. Şodan maglumat çykmady ýaly. Gurbanuly gorkýan. Türkmenistan Gurbanuly dolunduran, Serdar dolunduran. Şonuň üçin hormatly watandaşlar. Aeroportda, Türkiýe aeroportuna barmaly. Ine 2 awgustda reis boljak. Reis gelýär şoňa. Adamlar eltýär we akdiýär. Barın şoňa hemme. Bir reise eger 300-400 adam alınýan bolsa, müňläp barynda görkezim, iýiligi reisler ýersin. Ýollar açylmaýar. Karantina girýär Türkmenistan. Varianty ýok. Sebäbi bular gaçmak bilen. Egerde biz alıp başlasak, bular gaçsa biz şu güni Türkmenistan demokratik ýoly geçirip
Hemme dat açılıp gidiyor. Hiç il havuz olmayan. Hemme dat kontrolla yöne adatlı yani yol hiç daha yani unutmam. Kanlar hormat koyup hem bir samolyotlar derrov gidip bizim vatandaşlarımıza muhtemelen alıp gider Türkiye'den. Bir topur közenyenler var Türkiye'den. İkinci, derrov yani pasportlar uzuldurlar. Hem daşında adamlar içinde kanlar tapağı yok. Üçüncü, Türkmenistan'da sayılır başlar. Biz hem prezident, hem parlament, hem şehir velayetlerin, etrafların, o sovyetlerin vekillerin hem hatta polislerin, yani MHM kulluklarının, departamentin yoluşları konkurslarına geçirmeli. Hem adım sayılmalı. Her yıl sayılır olmalı. Ulu sayılır 5 yılda bir yıl, küçük sayılır 2 yılda, onun küçük sayılır her yıl. Yani şu yardım Qovusu öňe geçip işlep Türkmenistan'a var. Hormatly vatandaşlar, yine de bir topar aýtmalar var Türkmenistan boýunça ýöne gynansak da Türkmenistan'a inni ýagdaýlar gynnaşyp başlady. Türkmen halky bunun içinde de daşında da bizim ýanky gitjek ýerimiz ýok. Biz ederiz. Sebebi vakti boldy. Häzir çalışmalar demokratiya kapağı kakıptır. Türkmenistan halkının kapısına kakıptır. Türkmenistan teyade yola geçmeli. Önkü yol yöremek. Ol anık. Şoň üçin sizin hemmeňiz aýdýan her kim öz ýerine öz küçük ädim etmeli. Türkdäkiler aeroporda barmaly. Konsulluğa barmaly. Her kim öz ýani nägeligini bildirmeli, öz haklaryny talap etmeli. Hukuk koruyan kurumların yolbaşçıları ve işgärler, ofisierler sizaýdýan öz haklarını koruyan bir 5 manat düşýärdi, çağrılma okutmaly, zat kalýanyda tutulup basılıp goýarýar, amnistiýa düşmeýär. Gaýtyp hakyň barmy? Hakyň talap et, nägeligini talap et. Eger seni köp işledýän bolsaňlar, 45 saat hepde işleýän bolsaň, onuň köp işledýän bolsaň, bolsaňlar aýt, oraya hakyň ýok meni, ýani hepde de 100 saat işletmeli. Meňem çağrılma, meňem maşgalanma. Men 45 saat işlemeli, mundan daşary işledýäňim 20% aýlyk götürmeli, tölen meni işlejek, onu da 10-15 saat işlejek. Boldy. Näçe köp işlenir, näçe gurmany bolýyn aýdan, ýani gurkemelerini etseňiz şunça batyk gidýär. Erti sizi kowarlar işden, aýrarlar, siz kanun bulmaly bolýar. Sizi başdan onu prezervatif ýaly unutup goýarlar. Pensiýa çelçiladam bolýar. Wagt pensiýa çelçilap bolmaly. Birinciden tutarlar, kanun bolmaly bolýar, ýokary zat gelmeli bolýar. İkinciden hem hökman basyp durmasa sistema işlenmeli. Şu sistema basılış ve yürütülüş sisteması. Aram basıp sizi tuğlap durmasan bolmaýar. Çünkü tertap bolmaly. Türkmen başında Balkan'da yer titredi. 4004 bal. Ol ýanky Türkmen başından bir 15 kilometre aralykda ve 10 kilometre çoňlukda epicentr boldy. Näme şu zatlar bolýar? Sebebi klaster ülkep başlaýar. Bizde Türkmenistan neft gaz soraýarlar, ýerine yürütülüşlerin produksiýany goýmaly, şonu goýman, skajdan ýap gidýärler. Şo ýerde howa ýanky emele gelýär, boş ýerler, şo ýani üstü basylyp gidýär da yer titremeye başlaýar. Şoňa ekologiýa bozulyp gelýär Türkmenistanda. Biz öňe birinji siýasat ýykylýar, soň ykdysadat ýykylýar, soň sosial problemalar başlanýar, ýani adamlar ýaşap bilmeýär, hal maddi ýagdaý peselýär, gaty. Ondan soň teknologik problemalar başlaýar. Ýani uluglar ýatýar, ýani mysal üçin tekstiliydi, ya okuculuk yat duruşuna. Ondan soň teknologik problemalar başlaýar. Ondan soň ýani ekologik problemalar başlaýar. Biz şu hemme stadiýatyny geçdirýär. Indi barara ýok, ýykylara zat ýok. Şu çüýrük tohum hemme zady ýykdy. Şoň üçin biz çalışmaly. Bular döwlet bolunlaryna, bular döwletde bolup geçen zatlar bilinok. Aşağıda kiçik parahoru edýän zadyň bu habarlaram ýok. Ortaça para
ediyen zatlarını havarlıyor. Vilayet hekiminin ediyen zatlarını havarlıyor. Bu Allah yapıyorlar. Hatta seyredin. Afitsarna eyyam aydalık doğru. Bildin bakası $700'dan $1,000 çeli. Dine $300 dolar. Neyme dine men işlemiş onu. Neyme Türkmenistan prezidenti işten yok mu? Ya o neyme gullukları yok mu? Öyle işte ya. Zulümlük böyle yok. İşitmeyen olsa onu düğünden işinden ayrıç adayın. Edeyin yoluşu olsa vatan dönükleri oluyor. Vatan dönükleri olsa vatan satıyor. Demek bizim Türkmenistan'ın içinde ne ihtiyarımız var, ne yurdun ihtiyarı var. Beylik devletlerin önünde. Yani şunun için mesela her vakit ömür gidişlere çağırıyor. Her vakit çalışmalara çağırıyor. Bu çalışmalara. Biz günle çalışmalar etmeli. Erti demokratiya olsa da yani yurdu yıkıp terden vurmalılar. Günle her pudokta, her uğurda, her etapta çalışmalar edip dine ömür etmeli. İyi etmeliler. Bunlar dine iyi ettiler. Şimdi biz iyiğinden ortaya getirmeli, ortadan ömür etmeli. Sonra yani işler katıkır. Sorunuz bolsa berin vatandaşlar, men bir kısa soruğa cevap vereyim. Bolmasa şunun bilen men efirimi uturayım. Sorunlar yok. Hurmatly vatandaşlar, ýatla diýen biz ine galmaly. Bizim galmak planımız var. Şu plan boýunça biz işläp gelýär. Türkiýe'däki vatandaşlarymyz öýe gaýtjak bolsa aeroportda barmaly. Ünsüren, ýadyňyzda bolsa aeroportda bildin bahasy $1000, $700, $1,500 İbrahim'i çıkardık. İbrahim şu yerde durdu 15 gün. 15 günne şun muhtamak gidecek olurlar. Yani bildiğin bakası $200 açtı. İbrahim gitti, baka kaçtı, son hiç kim aeroporta çıkmadı, yeni alıp başladı. Şunun için siz bildiğin bakın kaçıracak olsanız, yollar aşacak olsanız, siz yani aratnaşı aşacak olsanız, konsullukta pasporttan düzecek olsanız, hükman neyirliğini aitmeli, haklarını talep etmeli, aeroporta varmalı. Başka maç yok. Gaýtjak bolmasaňyz aeroportda baryp talap edin. Han samolyotlar. Näçe Türkmenistandan araçak yapyk. Häzir 1 awgustdan eger içinde etraplary gorkujogyna ýa-ni karantina ýatyrjak bolýar. Indi bir etrapdan belki etrapy araç. O bir kanun düýünden Türkmenistandan karantin goýar ýaly. Olu ýaly mümkünlük yok. Bir. İkinci, hiç haýsy döwletde oraya karantin goýulan ok. Hem birat açyk gibi otyr. Açyk. Hawa koronavirus wa hawa kesel ýerler, hawa guturyp gibi otyrlar bolly, problema yok. On guturmak dermany bermenler öz-özünden guturyp. Ine şondan bular bahane edip gorkup gaçjak bolýarlar, karantina ýatyrjak bolýarlar. Sakar, Garabekabul we beýleki taraplara aýdýan biz hemmämiz galmaly. Galyň nälerini bildirin. Spravka üçin 100 kilometr, aňyry 100 kilometr ýygyna gaýdýanys. Bu ıssyda, tappat ıssyda. Näme gerek? Barın talap edin. Sakarın etrafını açmaly. Garabekabul'un etrafını açmaly we beýleki etraflar açmaly. O ýerde edip ýa-ni aýlyklar peselip adamlary hekim sakraşa dediye yönü şu wagtda Aşgabat City 3,5 milyarda bolýar. Bolýar. Ol ýagdaýda isleýän ýagdaýynda pullar sok bilen buraya ýok. Büdjet we kesitlerini büdjede göre pullar sokmaly. O haky ýok ýani. Näçe halka gerek zatlar sakraşa dediýär özüne we oguna gerek zatlary ýa-ni firetmen büdjet topluyor. Ananın hemme sogulyan pullar Türkmenistan pulları da kardinal ya. Şu kaç giden ýagdaýlaryna biz bermeli bolýar. Ya bu kardinal firmalar berýär. Firmalar edenler ýartynal ya pullaryny 80% goýup ogurlanýar. Ve Türkmenistan karda goýup gidýärler ne bular. Ne şoň esasy prinsipi te ata o ikisi kezzap ogurlar Türkmenistan'ın vatan dönükleri. Türkmen halkının iň ýigrenleýän adamlary Berdimuhamedov.
Bular bir psik balnitsa eýem girip şöyle ýaşamaly adam. Ya psik tarapdan kesel, beýleksi bolsa, ukypsa, sowgutsuz, bilimsiz, ahyrkyna şermende halk bilen gürleşip görmedik. Hiç wagt bir işte zawodda ya bir ýerde özü kagazynyň arkasy bolman işläp görmedik. Näme halk bilen gürleşdim? Näme problemaň düýbüni düşündim. Şoň vatandaşlar biz harekete girmeli. On gaz tuklu daşınma bir topar yallaklar durup geziýänini seyretmem. Halk galyp gaty çalt ýagdaýda arestowat etse aglap durur. Şoň üçin inni diktatura ýykyldy. Diktatura ýykylýar, bizim halkymyz almaly. Şoňa men haýyş edýän, her kim öz gedeligine, öz küçük ädimine. Biz öňe galmaly, biz maskaraçykdan çykmaly. Biz Türkmenistan ösýän Türkmen halky bay, agzybir, rahat, parahat ýaşamaly. Hiç şeýle gargaşmaly. Konstitusiýa çäklendirýär. Şol konstitusiýanyň çäklendirmeleri başga prezident diýdi, prokuratura kanatlar. Şunu men gepleşip oturýan. Sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen azatlyk we adalet arzu edýär. Inniki gepleşikler çeldi. Sağ olun.